Şerdir bamy şer okyman men bilen şer okyman men merdutmy? Merdut däl. Ýene näme diýen merde okulyp belki bolýan zat ki zatda. Wada? Şer. Babajan, Hudaýyň bendesi. Sen gel inälekem Allama Şami rahmetullahi aleyh özi aýdyp durda. Şonuň jeldi noty. Özi aýdyp durda. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem şer okypdyr. Gürrüň ýok ki inälekem Ve ma nukile ennehu aleyhissalatu vesselam semi'a şer. Dogry Pygamber şer eşidipdir ki. Emma ne lem yedul ala ibahatil gina diye. Heňňillenip oňa muňa aýdym aýtmaklyk, surud aýtmaklyk, aýdym, surud okymaklyk, gena diýip şoňa diýýär. Gena diýenler näme? Terkikus sawt we telhinuhu. Awadallap okymaklyga gena diýilýär. Nauzubillah. Gena muharram bir gena halal bar. Gena muharram diýip getir. Gena muharram bolmajak bolsa gel şeraýatyny getir. Emr bolmasyn, jamatyň öz jinsinden bolsun, läji taam bolmasyn. Şeýle dälmi? Bar bolanda-da ýene Allama Şami şoňa dogry däl diýipdir. Ne yaparym baba? Sen meger Juneýdi Bagdadi rahmetullahi aleyhden göňe çykdyňmy? Juneýd rahmetullahi aleyh öz wagtynda şeraýyty ýok diýip toba edipdir. Sen toba etmeli wagtyň bolmadymy şonuň hakynda? Näme şeraýyty ýok diýip? Ol men kimden eşidip kimden oturyp öz wagtynda. Öz wagtynda. Allama Şami diýýär o-da. Allama Şami diýýär o-da. La ruhsata fis sema fi zamanina. Biziň zamanymyzda dogry däl. Allah Juneýd öz zamanynda toba edipdir. Biz de şundan toba etmeli ýa-da. Elesini okudym ki näşte näme toba edipdir. Näme diýip toba edipdir Juneýd? Jemaýyň zaman zamanyndaky ihwan Fatih ihwan edipdir dämi? Ne yapar şu zatlar? Ihwan ýok. Her zamanda fark edýär. Her zamanda insanlar fark edýär biri bilen. Öz ýanyna dünýäni tutmandyr ki, öz ýanyna adam tapmandyr. Hak we dahun. Taganni diýen we hadisde gelýär. Men lem ýeteganni bil Kuran feleýse minna diýýär. Fa nauzubillah Kuran menden aheň heň çalmaly. Kuran awadallap okymasa bizden nä diýdigi. Taganni diýýäni şu surudy şeýer awadallap okymaklyga diýilýär. Haly sen şoňa fesik bolsun, haly fesik bolmasyn. Nauzubillah men lem ýeteganni bil Kuran feleýse minna. Her kim Kuran taganni etmese, ýagny awadan okymasa diýdigi. Nauzubillah men gapdaldan gyjak getirmeli, saz getirmeli. Fesky fujuryň şeýerini getirmese diýip aýtdyp şeýle terjime edip bolarmy şuny ahy? Taganni hum şu şondan kim aýdyp otyrdy sen taganni hum haram däl diýip otyrdy näme. Şondur mammy bir fasyklaryň şeýerini okalana. We taganni et taganni aýtdym ki evvel wagtda eşar fusakat fasyklaryň şeýerini okamak. Taganni taganni haram diýip otyrdy. Meň nezerime şu bäs tökendi. Sen başga edafa aýtjak gürrüň bolsa men turjagym medenli boldy. Doga edeýli. Men doga etjek dogrusy. Men şol agydaň hakynda bular mesaili fykhyň gürrüňi. Hemmesini bir muwafyk bir raddel muhtar bar gidip otyr şeýle. Beýleki düňe din bilmeýän. Bir raddel muhtar gürrüň. Beýleki din bilmeýän ýaly akam otyr. Aýnul elim de şeý diýýär. Inäleke Molla Ali Kary rahmetullahi aleyh. Aga sen şuny men kefim däl. Molla Ali Kary da şeý diýipdir da. Men şada men aýtdym ki men sen bala paryn periden diýip getiripdiň. Baba, men o tada ýaňky aýdan gürrüňim. Mahkum edip otyr. Mahkum etmäni sahabalar gelip biziň feýz gelýär bize diýen zady ýok. Olar-a gaýry-ygtyýary edipdir. Siziň sopulygyňyzdan soraňda, bize feýz gelýär, biz şoňa jyda bilemzok diýip. Sahabalar nirde bize feýz gelýär diýipdirler. Sahabalar gaýry-ygtyýary her bir zat bolupdyr. Hezreti Omar düýäň üstünden gürpüldäp ýykylypdyr. Gelende näme, näme näjre bolduň diýip soň soralypdyrmy? Soralanda hawa maňa feýz geldi diýipdirmi? Aga bir gaýry-ygtyýary bir Nädip ýykylmaly, nädip ýykylmaly şo? Bir halat şoňa galaba etýär dälmi? Eddaň gürrüň bu tada. Sen eddaň gürrüňi. Gaýry-ygtyýary mende bir zat boldy, ýykylypdyr da. Hal şoňa galaba etýär. Hal galaba etýär, dogry. Muşkul ýok, wada sizde-de hal galaba etsin. Ählullah boluň, ähli şeraýat boluň. Muallama Şami diýipdir, boljak diýipdir. Ýene soran boljakka diýipdir-de. Boljakka ýeri näme etjek seni? Näme mahkum edip öten ýok. Gulak as wada. Allama Şami rahmetullahi aleýh şeraýaty bilen dogry däl şu diýipdir. Sen şoňa näme diýýäň? Sen indi sen dogry däl diýýäň. Dogry däl diýýän hawa. Men aýdamak, Allama Şami aýtýar. Ýok, indi sen şuny täýin etmeli. Hawa şeýle. Wada inelekem. Tenqi fetawaýy Hamidiýe. Nauzu billah we de inelekem. Sen aýtýan kim bir lehze sakla men saňa şuny jogap bereýin. Inelekem ýaňky häkim ýerde. Ahsan. Ýaňky häkim ýerde. Ahkam ahkamul Kuran. Ahkamul Kuran. Şumy şo? Ýok bu däl. O da däl. Bir lehze ijaza ber men saňa aýtýan aýdym. We de ijaza ber musulman dogan we de inelekem. Tenqihi fetawaýy Hamidiýäň Ejaza ber göze, inälesin. Ýok. Sen aýtýanyň dä. Biz nauzubilla meşaýyha dil ýetirende musulman dogan. Gulak as göze. Fewajebe linnas gulak as. Men aýtýan kepim dä Mufti Şefi rahmetullahi aleyh aýtdyr. Fewajebe linnas ammeten ay yekuffu anfusahum minel gina'i wes-sama. Umum musulmanlar şundan el çekipmeli diýipdir. We elsinetuhum minen nekiri ala men yuhka anhu minel meşaýyh muqtada bihim. Geçen fukahalar O meşaýyhlar şuny edipdir diýipdir, olardan-da dilini saklamaly diýipdir. Nämäň meblagynda dilini saklamaly? Ejaza ber, gulak as. Hamlan li fi'lihim alas-sama'il jaiz. Sema'i jaiz edipdir. Ejaza ber. Hop, sema'i, sema'i jaiz etýän bolsaň şeraýaty ýok. Ondan soňra ejaza ber göze. Allama Şami şeraýaty bilen-de dogry däl diýipdir. Halata görä Öz kepim bir-birine zıt gelip dur. Näce? Nauzubillah. Baba, gulak as. Men diýemak. Allama Şami diýipdi wada. Ine lekem. Jildi no. Reddul Muhtar. Ine lekem näme diýýär? Seffeýe çarsedo bisto penç. Alty däne şert aýdypdyr. Şeraýete görä bolsa bolýar. Ejaza berindi. Yzynda welhasyl diýipdir. Sözüň gysgasy ýöne şu diýipdir. Şeraýat şu zamanda tapylmaýar diýip aýtdygy şoň. Şeraýat Dünýäni meselen şu gabap nämesinden her kim öz nebsinden habar berýär. Her kim öz halyndan, her kim Biz fukahalarymyzyň aýtýanyny. Şu wagt meselem Pakistan ýaly ýurtda Hawa. her rananda köp ranandalar gapdalyny bir emrudi getirip-de bu başdan bu başa çenli näme etýärler endamyny okalyp gezip ýörler. Ýa meselem zenanalar bihijap bolup gezip ýör. Her bir muhitiň bir wezýeti bar, her bir nämäniň Hop. Meselem şo muhitde bir meselem najur işde Elhamdulillah Iranda hunjurak bu hunjurak fesat nämesi ýok-a. Nasyň mukabylynda Gawy zatlary eken. Fesadyň aňry başy. Nasyň mukabylynda delili fykhy mukabylynda delili akly ýok ima. Akly da musulman dogan. Fukahalar. Wada fukahalar red edipdi. Wada ýaňky aýdan kemiň men jogap bereýin, meň başyma töhmet galmasyn. Ine lekem şeý diýýär wada biz meşaýyhlar edipdir. Näme edipdir? Geçen meşaýyhlaryň gürrüňi. Hamlan li fi'lihim ala sema'il jaiz. Sema'il jaiz edipdirler. Ihsanan lizzanni bi ahli tuqa we hum bizalika ahra we awla. Ol meşaýyh bolup çynyşy edipdirle. Emma Semaý jaiziň şeraýyt. Haýly hop. Semaý jaiz. Semaý jaiz. Alty däne. Nauzubillah. We za semaý jaiz. Baba bizden günäkär adam ýok. Biz okaýan namazymyzdan umydymyz ýok. Hop. Eger barahim hataly kabul etýän bolsa, Sen Hanefi mezhebiň fykyny kabul et. Hanefi mezhep alty däne şerti bar diýipdir. Soram Mola Allama Şami rahmetullahi aleý rugsat ýok şuňa diýipdir. Soňky ýazan kitaby aga şuň hemmesi teleke bedgat şundan toba etmeli. Sizden toba etme bolýar şundan. Eger bagan siz ejaza ber. Hanefi mezhebe ejaza ber. Hanefi mezhebe Hanefi mezhebe tabyg boljak bolsaňyz ejaza ber. Hanefi mezhebe kowly rajih Hanefi mezhebe merjuh kowl Hanefi mezhebi ýagny mensuh kowl batyl kep ýagny Hanefi mezhebiň rajih kowl Allama Şami rahmetullahi aleyh ähli terjih eger tabyg boljak bolsaňyz Hanefi mezhebe baý şunlardan toba etme bolýar. Kepiň bolan bolsa indi okyşmaly bolsa howsalaň bolsa okyp bersene. Ýa boldy indi. Meň nezerim mundan edaky gürrüň. Boldy doga edeli turaýly. Indi gözel seň menzuryňa şu taýda bir nefer fakat bir mejlisimize şu defa bir nefer şer okymasa bolup dogrumy şu mejlis? Ha şeýle bir nefer şer okymasa. Şu zamanda Allama Şami rahmet ejaza ber. Allama Şami rahmetullahi aleyh şu zamanda ba şeraitde gaýry jaiz diýipdir. Ýok, indi durun indi. Men aýdama. Mejlis biz dur bir mejlismi üşe şeýle durma men taryhy naşmy tewejjuh diýen bir zat bar. Tarap fasyk bolsun tewejjuh bilen durma terakki etýär taryhy naşmendi diýe. Özi gidip beýläk biz nefil okyp zikr edip nefil okyp nefil okyp arap terakki edene. Taryhy naşmendi durma men şol sahabalyň taala tewejjuhaty ýokary gitmeli. Indi sen sen manzurunda şurada bir bir nefer şeýr okymasa, şeýr okymasa. Iki nefer bir zikir jar etmese mejlis dogry onda? Ejaza ber. O sema mejlis ýok ki putaýda. Ejaza ber. Sema ýok ki. Gulak. Ýöne üýşmek. Sema diýerledi näme? Ýöne üýşmeliň. Gulak as. Semagda Hak wala. Şony fat edilmedi. Hak wala wada. Alty şeraýet bolmanda, alty ejaza ber. Alty şeraýet bol bolup da ýene raks bolsa, Tawajut bolsa, Allama Şami rahmetullahi aleý bedgat şoňa diýipdir. Raks diýip bir halat ygtyýar etýär dämi? Wada, gürrüň onusyny däl, men aýdamak. Allama Şami şeý diýýär. Gaýry ygtyýary, wada, birki gaýry ygtyýary, biz o bilen gürrüňimiz ýok. Awala sizde alty şeraýat ýok. Alty şeraýat bilen-de jaýyz däl şu diýipdir. Sizde şeraýat ýok musulman. Ne, ne, biz hiç üç mile zikr piriň ýanyna barmaly näme onda? Bir üç miliň bolmaly, jelese bolmaly näme onda? Hemen? Üç miliňi dogry. Näme diýdi dogry? Emrotba. Jamatyň öz jynsyňyzdan ne? Bir şeýle şeýle jim tersmi? Emrot size bar. Emrot bar, emrot tutulýarmy, tanam tutulýarmy? Siz etiraf edýäňmi? Jowan oglan ýanyňa gelmedi. Haşa däde. Feýselet haýyş etýän. Boldy edä şu Hiç bir gürrüň. oglan gelmeýärmi siziň ýanyňyza? Wada bu gürrüň bar ha. Hiç mejlisiň gelmeýärmi bir oglan ýanyňyza? Sen men bilen mähfile faragyda oturşak diýdiň. Dur indi. Hajahun. Haýyş etýän. Haşa däde. Siz taryhy Nakşbendiýede. Berekella. Biz şuny aýtdyk. Tamam boldy şu gürrüň. Doga edeýli tamam edeli gürrüňi. Fat o gürrüňde ki fat bir şer okun taryhy Nakşbendi taryhy Nakşbendi tesdiki talyp merhum bi tasarrufa şeyh muktada diýe. Olar şonun üçin Akydaň hakynda Gulak indi. Oladyr ma aňyrdan gelen adamlar semagdan üçin gelen akýola. Sen Semag dili gelen akýola. Sen tawjihatyň Ýeri bir mejlis fark et diýe. Tawjihatyňy gel Hanefi mezhepde getir. Fatyr man bir feýz aly. Ejaza ber. Haýyr dogan gürrüň därow. Hazır muň mübahele etmeklige akydaň hakynda. Akydaň hakynda. Wada men şu şey diýen, wada dykgat et. Men aýtýan kepim şi Allah eşidip dur. Gulak as. Men bir kepläýin. Aýt göräýin. Biz biziň röwüşimizdir mammy aňyrdan gelýän, emrut boýun gelýän, samagdan ötüm gelen ha. Sen Ya ya şol bir fasyk bolan gelen men bir takwa bolan, yslah bolan diýip gelýär. Musulman dogan, sen şu tewjihiňi Hanefi mezhep kabul etmeýär. Wada men şey diýen, gulak as wada. Şu meseläň hakynda men mubahala etjek. Men bir Allaha sygynýan. Allahdan gaşy hiç bir dady ýetişýän ýok diýen. Ejaza ber. Mubahala kimiň arasynda bolmaly? Hä? Mubahala kimiň arasynda bolmaly? Sen aýtyp ber göräýli. Ýok, sen aýt, sen kim? Mubahala inälekem. Ha? Ondan soňra mubahala. Aýt göräýin sen aýt. Pygamberiň wagtynda mubahala kimiň arasynda? Ha, dogry. Kafir musulmanyň arasynda. Haýyr, hop, sen indi bizi bizi kafir hesap etýäň. Ýa nauzbillah. Ejaza ber. Ejaza ber. Wada inälekem. Raddul muhtar jildi do. Gulak as. Gulak as, men aýdamak. Reddul Muhtar jildi do, Babul Murtedde, iki ýerde, Babul Murtedini bilýän o biri nirdenini bilemok. Allama Şami rahmetullahi aleý şuňa fetwa beripdir. Jaiz şu diýipdir. Näme jaiz diýipdir? Mubahala jaiz diýipdir. Men aýdamak, Allama Şami rahmetullahi aleýhiň kowly. He? Kimiň arasynda? Külli musulmanlaryň arasynda. Men özde. Şony getir dost. Munazara beşerte mubahala diýipdirmi ýa ýöne mubahala diýipdirmi? O bilýär. Munazara beşerte mubahala diýipdirmi ýa ýöne mubahala. Oň gürrüňde mubahala. Näme mubahladan gorkýaň? Ýok, durun. Ýok, ejazat ber. Gorkmaýan bolsaň gürrüňiň näme? Jaiz zat. Hanefi mezhepde jaiz zat. We-de näçe zadyň hakynda men mubahla etjek. Men bir Alla sygynýan. Öwlüýä, pir, pygambar hiç kim men hazyr-nazyr bilemak. Bir Alla hazyr-nazyr. Resulullahyň-da hazyr-nazyr diýen akydany men kabul edemak. Öwlüýalary çagyrmaly diýemak. Öwlüýalar gelip ýetişýär diýemak. Ondan soňra-da şu akydaki mugjeze has Allanyň feýli. Keramatda has Allanyň feýli, hiç kimiň elinde küçükden ygtyýar ýok. Men şuň hakynda bar ahym mubahal etjek inşallah taala. Men etjek şuň hakynda. Ha bolýar. Doga edeýin onda. Sen doga et, näme doga etseň, men-de doga etjek. Bismillah. Aýt näme aýtjak bolsaň aýt. Ýok, goý babajan, muşkul muň üstüne däl-ow. Muşkul şu Türkmensähraň gürrüňi. Kül uly ül Türkmensähra çaşygly. Din dargap barýar. Dünýede merdüm durum hylap şer gezip ýedin. Hem ýerde bar. Eger Allah Taala men Allah maňa towfik berse, ejaza ber. Allah dini bilen, ola dini bilen. Allah maňa towfik berse, uhrijat linnas her ummeti Muhammedi kül jahandan üçin mebus bolupdyr. Pygambaryň özi Külli jahana mebus, pygambaryň ummaty-da külli jahana mebus. Eger elimden gelse her bir iş etjek din üçin. Jandan hem geçen doga edeýli, ýaňky aýdan zatlama. Bir Alla sygynmak ba, öwlüýalara sygynmak ýok. Bir Alla hazyr nazyr, Alladan başga hazyr nazyr ýok. Bir Alla dady ýetişýär, Alladan başga dady ýetişjek ýok. Diňe bir Hudaýa sygynmaly, öwlüýalary çagyrmaklygy men bedgat bilýän. Ha, Resulullah'ın hazyr nazyr diýmek bedgat bilýän. Inälik hem agydaňyz bolsa ine Tethirus Seýfiýan jemaat tebligi. Hafyz Amanullah'ın tebligi. Awal bir gürrüň aýdan bolsa, şu gürrüň ne tebligiýeşiň repti bar, ne jemaat tebligiň ulamanyň repti bar, ne kötüň ulamanyň repti bar, ne Erjebahun Hanefi tagsyrynyň şu gürrüň repti bar. Şu fakat inälik hem şu üç nefer. Eger men şuň hakynda ýalňyşypdyn, Hudaýyň betde Allah Taalanyň maňa gary gazap men tutsa, biziň üçimiz bile tutar. Goý yzakly toba etsin men hiç gaýgym ýok hakymda. Şu hiç kim gürrüň däl. Biz üç nefer Hanefi mezhepden dogry tahkygymyzyň ýoklugynyň alamaty. Şu otada mowzudan kän deliller bar, ony okyp bolmaz. Doga bismillah. Ya Samat, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Allahumma salli ala Muhammed wa ala Allahumma inni es'aluke bi enni eşhedü enneke entallahul ehadus samadul lezi lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Ya Mevla, maksat sen Ya Rabbi, metlub sen Ya Rabbi, ma'bud sen Ya Rabbi. Senden başga maksat ýok, ýürekden özüň habaryň bar. Hiç kimiň adyny, abraýyny ýalla dökmek niýet ýok. Diňe seň diniň, şu Hanefi mezhep, ýa Rabbi, Pygamber salam aýdypdyr, meň ummatym 73 bölek boljak. Biz pygamberi görmäpdiris, Pygamber salam meň ummatym 73 bölek boljak. Meni şol birje jamata hak, haýsy jamat ýa Resulallah, men bilen ýaranymyň ýoly, ýa Allah biz seň pygamberiňi-da görmedik, seniň ýaranyňy-da görmedik. Ymam Azam rahmetullahi aleýh seni gören ýalak, Sen sahabany gören ýalak şu Hanefi mezhebi düzüpdir. Ýa Allah eger şu biziň alyp barýan ýolumyz saňa sygynmakda, saňa çagyrmakda, senden gaýry biz hazyr nazyr bilmeýäs. Senden gaýry dady ýetişýän biz bilmeýäs. Öwlüýalar hazyr biz hazyr nazyr bilmeýäs. Dady ýetişýän biz şulary bilmeýäs. Biz diňe ýa Allah saňa, senden başga şu enemiziň göwresinde saklaýşyň ýalak ýa Allah biz şu adam saklap duran sen, diliň aşagynda çeşme goýan sen, la ýürek gurduryp duran sen ýa Möwla. Maksat sen, metlub sen, mahbub sen. Şu uly il türkmen sähra ýa Allah birini betdoga edip ony bir bir zada duçar etmek maksat ýok. Ýa Allah eger şu biziň alyp barýan ýolumyz seň ýanyňda söýgüli bolmasa, şu etikat söýgüli bolmasa, ýa Allah biziň ýüzi gözümizi mesh et, mysrapda öldür, agzymyzda telek tezek gelen halatynda öldür. Uly jamata ýa Allah şuny jaý et. Ýok ýa Allah biziň alyp barýan ýolumyz hak bolsa, ýa Allah bizi hefazat et, towfyk ber, medet et, diniň işini al, awal ahyr maksat sen ýa Allah. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun we selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil Allahümme salli ala seyyidina Allah muvaffak etsin hemmejigimizi. Allahümme salli ala seyyidina. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu ve selamu ala seyyidina. Ya Rabbi ya Allah, eger şu biziň alyp beren ýolumyz taryhy Nakşibendi Seyfiye her haka muwafyk bolmasa, mesela Ahnafa muwafyk bolmasa, biz şu ýola muwafak etme. Hemçinin biziň meşaýhlarymyzy muwafak etdiň. In heme öwliýalara Afganystana, Pakistana, şolaň haýry bereketi, şolaň tewejjühat tasarrufaty batyny üçin in heme öwliýa Afganistan, Pakistan, Iranda döredi. In heme şahsyýetler Hudaýa ýakyn boldular. In heme şahsyýetler namaz, tahajjud, zaru, gerýan edip, kalplaryny Hudaý Tagalaň yşkyna nuru munawwar bilendir mamy ýandyryp ýärler. Eger şu öwliýalaň, şu meşaýyhlaň kesi, eger barko külli Afganistan, Pakistan her bir şäherine, her bir welaýatyna in heme halgaýy zikru, in heme halgaýy Yşky ilahi, muhabbet ilahi gerýe zar gerýe bolupdy, hemçeneki ýörip oty, şu mübarek dünýeden gitdi, dünýe giden soň öwlatlary, hulyfalary külli jahanda şon terwiç berip oty. Eger şol haka muwafyk bolman, ýa Rabbi Allah, biz şöyle muwafyk etme, basym biziň jemimizi dargat. Eger muwafyk boldur inşallah bizi täýit et, bizi mundan beter nusrat ber, ki inşallah bizi muwafyka muaýýed bolar. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuhu we sallallahu taala. Allahym saňa hidaýet etsin. Amin. Hidaýete salikin hakyny otursak Hidayet salikin. Her mowlutda isteseňiz inşallah biz Hidayet Allah salikin. kuwwat bersin, jan ýalkasyn, inşallah niýetleň hemmäňiz haýyr. Siz hem şu oturyşda köpräk bolup inşallah gowy hakaýata ýetiň inşallah. Allah kuwwat bersin. Jazakumullah.